halat etsaňyň itelmeňle osundan ötäýe we dörtöýne şol açma şifahanatna diýinjalsa geldim ödüm aşgadan içege oğlunu ejer çekkärin 6 aýdan balnysada ýatýar 6 aýdan da kurok gelýär men şu taýym branşlaryndan ähleşpäge diýerlerinden ödüm hoşal ine hemme aparatlary gowy işleýär ýa-da mena şu uzy içege ýuýan aşgadan aparaty wannalary hemme elektrik aletleri toklary bary gowy işleýär oňot bedene şu taýa dertimizi bejertmäne geldik şifa tapdyk gowy onun oňot diýinjaldyk branşlar da gowdumat etdi. Naharhanada berilýän naharlar erterlik nahar hem oňot güner tan naharamay oňot akşamlyk naharlaram oňot gowy. Biz asman kurortuna türli şäherlerden ýurtlardan adamlar gelip köp gelim gidimler şu taýy. Munyň dagynyň howasyny diýjekmi, daştörüň ýolka baglaryny diýjekmi, bunyň içinýatyndan tasar howasy da gowy. Etlerine derman tapyp, şifa tapyp, hemme hoşal bolup gitdiler. Men mana köp adamlara duş gelýär, oturyp görüňdüşle getsek, 6 aýdan gelýär. O diýinjalýar, 1 ýyldan gelýär, 6 aýdan gelýär diýip hemme şu vilayetden gelenler bilen görüňdüş bolsak şular şey diýerler. Açma şifahanatynda täze korpuslar gurulyp şol şifahana açma kurorty giň geldirip ulaldyryp barýar. Ony şu taýda nime binalar gurulyp oňa diýinjalmana, liçeniýa almana hemme mümkinçilikler bar da.